Geljegi Mirat hususy kärhanasynyň häzirki zaman önümçilik toplumy Akyl vilayatynyň Akbuğda etrabynyň çägindäki Senagy zorlugyna yerleşýär. Bu ýerde geňil goý ýük awtolary üçin ýokary hili motor, transmissiýa we gidrawlik ýaglary hemde Senagatda peýdalanýan enjamlaň industriýal ýaglary öňürilýär. Çalgy ýaglarynyň ýordamyda öz oruny öňürilen yerli önümleň ilkinji sygynan bellemek gerek. Kärhanada öňürilýän çalgy ýagy 1,5, 3, 4, 5, 20, 25 hemde 208 litrlik durly reňkde gaplara gaplanýar. Bu ýerde ornaşdyrylan enjamlar Ýewropanyň öňde barjy kompaniýalarynyň ýokary takyklykdaky enjamlary bolup, işliň sadaşykly ýoly goýulmagyna hemde ýokary netijeleri gazanmaga ýardam berýär. Kärhananyň önümçilik kuwaty her aýda 3000 tonna barabar çalgy ýagyny öňürmäge mümkinçilik berýär. Geljegi Mirat hususy kärhanasynyň önümçilik toplumyna barlyk hany işiniň talaba laýyk ýoly goýulyp, önümiň en ýokary hile taýýarlanylmagyny öpçün etmäge aýratyn ähmiýet berilýär. Barlyk hany işinde daşar ýurtlar bilen hyzmatdaşlygyň ýoly goýulmagy, hunärmendliň bu urdak tejribesiniň artmagyna ýardam edýär. Ýurdumyza we daşar ýurtlarda uly islegden peýdalanýan ýokary hili çalgy ýaglary awtologyň möhüm guruluşlarynyň we etýaşlyk şaýlarynyň ömrüni uzartmaga mümkinçilik berýär. Öňde barjy dünýä tejribesi esasyna taýýarlanylýan milli önüm hili babatda daşar ýurtlardan getirilýän haritlar bilen münasip bätleşmäge ukyply. Baha babatda bolsa amatlylar. Bu önümler esasany yeňil we yeňil ýük awtolary, uly ýük götürjiligi bolan ulaglar, owu hojalyk tehnikalary, diýişli geçerjiler we transmissiýalar, gidrawlik ulgamlar, senagat enjamlar üçin peýdalanýar. Milli harit nişanly çalgy ýaglarynyň hili babatda daşar ýurt haritlarynyň kim däldigi, awtolaryň durly kysymlaryna peýdalanmagy oňoýlylygy tejribe barlyklar arkaly tasdiklanan. Bu ýaglar ulag serişdeleriniň bölekleriniň ygtybarly goraglygyny, uzak ömrüni, dolanır şowupsuzlygyny öpçün edýär. Önümleri gaplamak üçin peýdalanylýan plastik gaplyn kärhanyň özüne öňürilip başlanmagy bu ýerde alınıp barilýan işleň barha kämilleşýändiginiň aýdyn nişanlary. Gaplyn durly reňkde bolmagy müşterilere önüm saýlap almakda oňoýlyk törediýär. Halkara parahatçylyk goýananyşmak ýylyna çalgy ýaglarynyň gaplary şanly ýylyň nişany bilen bedelýär. Munyň öde hususy kärhanyň uly üstünlikleri betlenýän ýylyň bayramçylyklaryna rähmet sowgatlary bilen barmagy maksat edilýänini tasdiklaýar. Häzirki wagtda bu çalgy ýaglary diňe bir içerki bazarda aljylara getirilmek bilen çäklenmän. Eýsem Türkiýe, Özbegistan, Owganistan, Gazaqstan, Täjikistan ýaly ýurtlara da eksport edilýär. Geljekde hususy kärhana öz önümlerini Ýewropa bazarlaryna çykarmagy maksat edilýär. Türkmen önümleriniň eksporta uğradylmagy bilen bagly işleň döwlet gömrük gullagy bilen sadaşlyklaryna barylmagy aýratyn bildirilýär. Hususy kärhanaň öňürgen çalgy ýaglarynyň görnüşleriniň sany ýygydarly artyp, häzirki wagtda 20-den geçýär. Şunyň bilen baglykda owa hojalyk tehnikalarynyň hereketlendirjileri geçirjiler üçin niýetlenen täze görnüşli ýaglaryň önümçiliginiň ýoly goýulmagy aýratyn bellenilmelidir. Ýokary hilli önümleň täze görnüşlerini öňürmek bilen birlikde goşmaça iş orunlaryna döretmek geljegi Mirat hususy kärhanasynyň esasy maksatlarynyň biridir. Häzirçe 400 goly iş orunu döreden hususy kärhana geljekde işleriniň gerimini hasam giňeltmegi maksat edilýär. Geljegi Mirat hususy kärhanasynyň agdyr işgärleri özlerini döredilýän şert mümkinçilikler üçin gahrman arkadagymyza hemde arkadagly gahrman serdarymyza tüý sürekden alkyş sözlerini beýan edýärler.